Kardeş, yaňur sorak soradyňda diýdiň, Mahtumul Işanyň sözleriniň arasynda haýsy ýerini kän halaýan diýdiň. Yani derece goýup bolmaýar, o kän gow, muny halamen diýip bolmaýar. Hemmisi öz ýerine bir altyn ýany. Amma men kän şonu alışanym, bir sözü var, düşen güllerim diýede. Şonu aýdym, resem etdik. Düşen güllerimne adamyň dogdugyndan täwilýänçä gelip aňlatýar. Barlarda hem Türkmenistan'da Mahtumul Işanyň 300 ýyllyk dagaratyň bolupdyr. O ýerden ýene bir gaýtalapdan aýdyp beresim gelýär. Bu aýdymy Türkmeniň milli lideri, gahrman arkadagymyz hem arkadagy gahrman serdarymyza ödürleýän hem de ähli Türkmen ildeşlenme, hem de Türkmen gardaşlama, bajylanma, dünýäň her ýerine ýaşaýanyz ýöretesi üçin geriň onda. Dokuza yatmışım enemin karnına, göz açıp dünya düşen güllerim. 4 ayak gezerdim enemin eline, 8 ayda gülüşen güllem. 1 yaşımda bilmedim yaxşı yamanı, 2'imde tanıdım atam enemi. 3 yaşımda Tangri berdi zabani, 4'ümde daş atışan güllem. 5'e ötürdüm bahar yaz bile, 6'da kovalaştım men baz bile. 7'imde işim yoktur kız bile, 8'imde dişim düşen güllem. 9'umda berdim Tanrı salami, 10'umda boynumda hakkın kelami. 11'imde tuttum davet kalami, okuyup da mana seçen güllerim. 12'imden gittim 13 yaşıma, 14'ümde eser vurdu başıma. 15'imde kızlar girdi düşüme, 16'imda kaynap zoşan güllerim. 20'imde metan gezerdim, 25'te kanimo kun düzerdim. 30'umda atlar minip uzardım, 35'te ters savaşan güllerim. 40'ımda uyulup kesem dolmuşum, 50'imde men elime tesbih almışım. 60'ımda pire murit bolmuşum, Peygamber yaşını men yaşan güllerim. 70'imde ağrıyını dizime, 80'imde kubariyini gözüme, 90'ımda kalmadı hoş özüme. Akıl hoştan ayrı düşen güllerim. 100 yaşı yetirmen alırlar zanın, uzadıp koyup da biçerler donun. Mahtum kulu hemrandır imanın, zan cesetten ayrı düşen güllerin.